Hormatly Atawatan TV YouTube kanalının tomaşaçıları, yine biz täze başlan intellektual bäsleşimizin ikinci sanını ýaly etýär. Geçen sanymyzda 3 sanak gyýdymyz, bir oglanymyz batdy. Bu sanymyzda gatnaşylarymyz ählisem oglan. Indi häzir bäsleşime gatnaşylarymyzdan tanyşaýlyň. Başlaýaryň. Bolle. Salam Atawatan TV YouTube kanalının intellekt bonus bäsleşiminiň tomaşaçylary. Bäsleşimiň ikinci sanyna gatnaşyjylar bilen tanışyp alalım. Salam, özüňiz bilen tanışdyraýsyň. Men Seýlar Eşif Daşoğlu raýsynyň goda ekranyn özüm talip berdi goýan. Bäsleşimiň birinji sanyna tamaşa etdiňizmi? Awa. Bäsleşimiň birinji sanyna sizi täsir galyran zat näme? Soraglary diýsen gyzykly hemde bäsleşimiň çekeleşik geçýär. Şol. Böyle, sağ olun. Geçäň birinji. Salam, özüňiz bilen tanışdyraýsyň. Nur Kemal, 29 ýaşymda hünerim boýunça programmaçy maşgalaly. Siz şeýle intellektual bäsleşiklere nähil garaýaňyz? Umman gowy şeýle belki tekinler ýüze çykardar edil. Görerse. Şeýle bäsleşikler ýygy-ýygydan geçirilmegi barada pikiriňiz? Hawa aslında gowalar we şuňalyk aslında sizin şuňa pikir etmegiňiz Gowzat siz şoňalyk bir gowuluklara sebäp bolýaňyz. Şoňsyn şu guramaçlara da saglygyny aýtmak isleýär. Böyle, sağ olun. Geçäň ýeriňize. Salam, özüňiz bilen tanışdyraýsyňyz. Men Ýalmaz Kulaýew, Aşgar şäheriniň ýaşaýçysy, hünerim boýunça hukukçy, muallim. Şeýle intellektual bäsleşikler ýaşlaryň zihni kuýun ösdürür diýip pikir edýäňizmi? Elbetde şuňalyk ilmi bilimi bäsleşikler uly ähmiýeti ýa bolýar. Ýaşlaryň bir aň getirýärmekde, kämilleşdirmekde uly ähmiýeti ýa. Biz hem bilimi şäher ökmünde şular ýaly bäsleşikler bolýar. Ýygy-ýygydan geçirilmegine nähil pikirleriniz bar? Elbetde ýygy-ýygydan geçirilse, diňe bir gatnaşyjylaryň däli, bu tomaşa edýän ähli iýleşlerimiň aýratynam ýaşlaryň bir bilim ulgamyna we kämilleşmegine, sowatlygyny artmagyna da uly ähmiýet bolar. Şu bäsleşige gelmeňizde maksat nämedir? Şu bäsleşige gelmekden maksat elbetde biz köp kitaplar okaýar, köp zatlar öwrenýär, şonda da bir bilmeýän zatlarymyzy hem öwrenmek maksady bilen şu bäsleşige gatnaşýar. Böyle, sağ olun. Geçäň ýeriňize. Salam, özüňiz bilen tanışdyraýsyň. Men Taganyp Joşon Daşoğlu vilayatynyň ýaşaýjysy. Häzirki wagtda magistratura taýýarlaryň biznes dolandyrşy boýunça okaýar. Siz bäsleşimiňizde birinji sanyna tamaşa etdiňizmi? Elbetde. Bäsleşimiňizde birinji sanyna tamaşa eden bolsaň, siziň ünsiňiz çeken tarapy nämedir? Meniň ünsimi çeken tarap şul esasy bäsleşiginiň maksady ýurdumyzdaky ýaş zehinleri, aň bilimli adamlary saýlap seçip almak, olary ýüze çykarmak hemde ýurdumyzyň içinde şeýle bäsleşikden köp bolmagyny isleýär. Siz şu bäsleşikde ýeňiji bolan diýip pikir edýänmi? Men bälikdiňe ýeňiji bolmak üçin däl, öz bilim tejribämi, durmuş tejribämi, bilmeýän zatlarymy öwrenmek üçin geldim. Mümkin bolsa çekiletli bäsleşik bolar diýip pikir edýän. Böyle, sağ olun. Geçäň bäsleşimiň 4-nji gatnaşyjysy. Inni, Seýli, Nuri, Ýalmaz, Joşun hemmeňiz hoş geldiňiz. Hemmeňizem gördüňiz. Şeýdemi? Nähip bolsa biz her sanymyzy öňkü sanymyzdan çykan bir soramak niýetimiz bar. Ýagny nähil aýtýan, biziň jemi öňkü sanymyzda 48 sorak batdy, bu gezek 56 etdik. 56 soragyň içinde azaltýar, mysal üçin 20 sorak azaltýar. Şoň ýerine de 20 soragyň biri, täze goşulýan biri bir öňkü sanyny goşýar. Inni, başlaýlyň onda şeýdemi? Taýýarmy meňiz? Inni, siziň ekrana häzir 56 sanak sany gelir, birden 56 50. Siz özüňiz saýlaýaňyz. Kädet naňça soram çykyp bilýär, gyn soram çykyp bilýär. Ýani näme bizler olan alamaz diýe bagtyňyza. Şoň üçin Seýli senden başlaýar. 23 soru gelýär. 23 sorumuz. Mätäjine mäňiz bilýär. Mätäjden bir goşuk setiri, köp nokot saýasyny mätäji tarif etdi. A. Zerdali, B. Tuğdun, C. Erkiliğin, D. Baktın. 30 sekund başlayan.
Zerdali A cevap. Soňky jogabyňmy? Doğru jogap gelsinmi? Hava geldi. Doğru jogap gelýär. Doğru, bildiňiz. Utlaýan sizi 100 bonus kazandyňyz. Inni gedek haňa gel Nuri. Sen birden 56 taşelli 23 saylandy, 20 saýlap bileňiz, ondan galan saýlaňyz. 34 dolaysın. 34. Näçe ýaşynda öňüň? 34'de dädir senin? 29. 29. 34'den sonra gelýär. Mallary suw ýakmak üçin agaçdan ýasalan füýri kap. A. Nova. B. Guýy. C. Ýalak. D. Jam. Wagt başlaýan. 30 sekundda jogap bermeli. Sonra düşünüküldir. Hava şey Nova bilen Ýalak arasynda galdym. A jogap bolaysyn. Haýsy? A Nova. Soňky jogabyňmy? Hava. Doğru jogap gelsinmi? Gelaysyn. Gelaysyn bolýar. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap geldi bildiňiz, Nova. 100 bonus kazandyňyz. Indi gedek ýazmana size geldi. Siz aýtyn saýlaňyz. 4 belgi. 4'den sonra gelýär. Robinson Crusoe eseriniň awtory kim? A. Jules Verne. B. Daniel Defoe. C. Jack London. D. Alexander Dumas. Wagt başlaýan. O tornuklu soňky jogabym Daniel Defoe. B dämi? B Daniel Defoe. Doğru jogap gelsinmi? Doğru jogap. Doğru jogap gelýär. Doğru, bildiňiz. Size mutlaýan. Töremen mesele bit gelýäňiz. Hani Joşkun sen näme diýen? Sen aýdyn saýlaň Joşkun? Men 14-nji belgi sorak saýlaýan. 14-njine. 14 gelýär onu. Fransiýadan otlar minip deňiziň aşagyna La Manche tunelinden geçen birisi. Haýsy ýurda barýanlar? Sonra düşünkülemi? A. Birleşen Padşahlyk. B. Germaniýa. C. Islandiýa. D. Portugaliýa. Wagt başlaýar. Men A jogap, Birleşen Padşahlyk diýip jogap berýär. Soňky jogabyňyz dämi? Doğru jogap gelsinmi? Onda size doğru jogap gelýär. Size bildiňiz, size mutlaýan, size 100 bonus. Birinji tapkyrda 4-iňizden bildiňiz. Indi ikinji tapkyra geçýäs. Indi seyri gedek Nova ýene saňa geldi. Seyir sen aýtyn saýlaýan. 5. 5'den sonra gelýär. Sen özüň haýsy urdan okuyan? Halka jurnalistika şeydem. Indi 5'den soramız ösümliklere renk berýän zat. A. Kloroplast. B. Tiçinka. C. Mitochondria. D. Klorofil. Wagt başlaýan. C cevap saýlan mitokondriya. Soňky jogabyňyzmy? Cevap. Doğru jogap gelsinmi? Doğru jogap gelýär. Gyna tapdaýanyňyz doğru jogap D. Indi Nowat saňa el Nuri. Sen aýtyn saýlaýan. Indi 29 bolaysyn. 29 öz ýaşym bolsun diýende. 29 gelýär. Sportda maşyn çykýarmy? Biraz kızıklanyan kaba. Sonra sport bilen baglanşykly. Angliýanyň milli futbol çempionatynyň taryhynda, ýagny Premier Ligada en köp yeňilişidir. Tezawar bolan topar haýsydyr? A. Everton. B. Newcastle. C. West Ham. D. Leeds. Wagt başlaýar. Yeňilişidir şu ýerden üsbel. Bilişime wara bular hemme tema köpden bäri
ta 1900-nji ýyllardan bäri gatnaşýandyr. Şoň üçin hemmesine gatkan ýeňilşe sezegar olandyr. Yani in köpüni berde da. Indi aslında hiç geli fikrim yok yani ştaýda iň köp gözüme düşýäni Leeds. Wagtyň adı ýöne. De jogap Leeds. Soňky jogabyň doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Jogap ýalňyş. Doğru jogap Everton. Sizde nol häzirçe. Inni, nowat ýazmar saňa geldi. Sen aýdyň taýdan? 24. Sana da yaşını 24 mi sorayım mı? Değil mi? Onda soramayın. 24'ün sonra geliyor. Benim kızıklı sorum benim fikrimce. Kenarı bolmadık deniz. A. Gün orta Xitay denizi. B. Yodella denizi. C. Sargasova denizi. D. Laptev denizi. Bu at başlayan. 30 sekundun için cevap vermeli. Kenarı bolmadık deniz. Çeyni sayılaly Sargasova. Son cevap mı? Doğru cevap gelsin mi? Doğru cevap geliyor. Doğru cevap C. Sargasova denizi. Kutlayan 200 bonus kazandınız. Indi nowat joşum sana geldi. Sen aýdyň taýdan? 7-nji bel. 7. 7 soru gelýär. Akulalarda näme zat ýok? A. Diş. B. Sünk. C. Myşsy. D. Gulak. Wagt başlady. Demek 3 tane zat var, biri ýok. C jogap myşdy diýip jogap berýär. Myşsy ýok diýen ha? Soň soňaňyzmy? 14 sekundun mu? Jogap C jogap myşdy. Onda doğru cevap geliyor. Doğru cevap sünk. Sen nol bonus kazandınız. Inni. İkinci tapkır kutordu. Üçüncü tapkıra başlayız. Ne eğilit mateyli? Kızıklı? 1 milin 1 milin sene. Gör elinde üçüncümüz gelsin onunla. Hayat neydi? 33. 30. soru geliyor. Şimdi men size soru geçen tapkırda da vattı. Yöne alışık başkarak. Türkmenistan, haçan iqtisadi hizmetdaşlyk guramasynda agza boldy. Haçan agza boldy? A. 1991-nji ýyl. B. 1992-nji ýyl. C. 1993-nji ýyl. D. 1994-nji ýyl. Iqtisadi hizmetdaşlyk guramasynda bilýändirsiň. Wagtdan başlady. B jogap 1992-nji ýyl. Soň jogapmy? Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor onunla. Siz bildiniz. 300 bonus kazandınız. Inni Nuri. Şeyde mi? Ha, bu yazmanın peydası demek. Ha, yanırak bolla noyanırdı geçen yılın. Inni Nuri nova senne. Sen ne yazma aydın diyen? 30-njy soru bolaýsyn. Inni 30 yaşayan yanında. Ne deyip boza? Şu ýyl ýaşaýan aslında. Ha, şu ýyl ýaşaýan. 30. sorumuz dağ goçy. Şuların hayt dağ goçy maňasy näde? A. Umgy. B. Sugun. C. Keyik. D. Maral. Wagt başlady. Şuların hayty dağ goçy. Men bilişime göre B, C, D jogaplary ahlisol çöl ýa-da jengel we keyik şol hayvanlar jeren ýaly hayvanlar umga bolsa şol dağ goçy bolmaly ýalňyşmasam. Wagtyň adyrly? A jogap umga. Soň soňmy? Doğru cevap gelýär? Doğru cevap gelýär. Ne bildiniz? Layan. Sizem şu bonus kazandınız. Siz ne yazmırat? Saytın ayağınız?
44. Onda 44'ün soramız geliyor. Paytahtı Maskat bolan yurt. A. Oman, B. Nepal, C. Burundi, D. Bhutan. Wat başladı. Haysi yurdun paytahtı Maskat'ta şeyler demek oluyor da soramız. Gönlü aylandı. Watın Son çoğun 10 sekundun kaldı. Vatan Ali? Son çoğun mu? Doğru cevap geldin. Cevap doğru. Oman. Siz bildiniz. Şimdi coşun gerekende 21. 20. 21. 21. 21'in sonra geliyor. Küşte biliyorsunuz. Başkası ne ile adlandırılıyor? A. Satranç, B. Şaşkı, C. Düzüm, D. Beştaş. Vat başladı. Küştün beyle kuradı da. A cevap satranç. Son çoğun mu? Avut. Doğru cevap gelsin mi? Doğru cevap geliyor. Evet, siz bildiniz. Dayansın. Şimdi bäsleşimiň şu sandy adaş ütgeşme girdiýäs. Öňkü sanymyzda bilýän bolsaňyz 5-nji sorak bir aýdym bilen manaş kıldy. Bu gezek onu aýrýas. Sebäbim atorsk prawa bilen manaşdy käbir ýagdaýlar bar. Şimdi şoň üçin size täze bir ýene bir ütgeşme girdik. Oýnumyzda 3-nji soramyza guturdy. Näşeňe göre alan barlaňyz berdi. Bonuslaňyz. Indi berdi makul bonusly bir täze neme getirýäs. 1-den 4'e çelli. 1, 2, 3, 4. Saylayanız. Haysi olsa misal şimdi siz diýäňiz, biz size diýäs. Sowgat mı, sorak mı diýäs. Eger sowgat diýseňiz de, şu saylan sanyňyza göre misal 3 saylasaň 3-nji sowgat gelýär, 1 saylasaň 1-nji, 2 saylasaň 2-nji, 4 saylasaň 4-nji gelýär. Sorak diýseňizden ýediňän kara sorak gelýär. Ýöne size şeýle gysga düşündirin. Siz eger sowgat saylasaňyz, size sorak gelen ok. Onda gönüm sowgat alýaňyz. Bu olsa sizin ertek gün sowgat saylanýadyňyzda, ertek gün näder finalda ki sizin misal üçin indik soran gymmatly 400 bonusa, sizin finalda ýeňici bolmaňyza täsir etip bilýär. Şonuň üçin sowgat mı, soram saylasaňyz özüňiz karar berýäňiz. Indi saňa seýli soraýas. 1-den 4'e çelli. Haýsan saylaýan? 4'e saylaýanys. Aslında ýazmagy saňta 4. 4'de sowgat gelsin, sorak gelsin. Sonra gelsin. Sen 4-nji sonra gelsin şey değil mi? Onu 4-nji soramız gelýär sana. 4-nji soramyzda bu goşuk tetiri, Mahtumul atamyzyň, Mahtumul Prahynyň tetirleri. Şu ýerde boşluk bardyr, şu nohot-nohotyň ýerine aşagdakyň haýsy gelmeli bilmeli. Mertler jeňde toý içinde, aç börler nohot-nohot içinde. A. Koy, B. Toy, C. Yal, D. Mal. Wat başlaýar? A. Koy, B. Toy, C. Yal, D. Mal. A cevap saylan koy içinde. Son soramyz mı? Doğru cevap gelsin mi? Doğru cevap gelýär. Seýli siz bildiňiz. Dayan 400 bonus alanyňyz. Indi Nuri gerekende sen haýsy saylaýan 4'e saylap bilen ok. 1, 2, 3'den 1 saylamaly. Öz belgim saylaýyn. Haýsy? 2. Ha 2 ha, sen 2 ha. 2. Onu sana sonra gelsin mi, sowgat gelsin mi? Şu an bäsleş çekeleşkili bitip durda endak sowada uzalar ýalak Ya da yok diýende. Onda sonra gelýär. Sonra. Onda ikinci sonra gelýär. Nuri programist bolýar bilýär da, bağlar tanıdy şu an. Başda meni deň barýaňyz. Indi soramyz geldi. Tarih bilen manaş soramyz. Gadymy Merif Döwlet Tarih Medeni Gorakhanaty haçan UNESCO-nyň sanyna girdirildi. A. 1992-nji ýyl, B. 1999-njy ýyl, C. 2010-njy ýyl, D. 1992-nji ýyl. Wagt başlaýar. 30 sekund üçin jogap bermeli, öňkülememe göre. Men bilýänim şo
Şu acaba şu has köp çıkıp dur. Statistika boyunca ve şu ihtimallik nazariyet boyunca hesap etsem, acaba doğru olacak geldi. Soň soňmy? Wagt nazarly? Acaba Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Bildiniz. Kutlayan sizden. Yazma, sizin haytın saylayanız? Birinci elin saylayanız. Soğut mu soru mu? Soru gelsin şey değil mi? Onda birinci sorumuz geliyor. Dandanakan süvüşi kaçan molli? A. 1041 yıl. B. 1040 yıl. C. 1039 yıl. D. 1140 yıl. Wagt başlaya. Evet, Beyik Selçuk Türkmen Devleti'nin tarihinde bir devletin kurulan yılı 1040 yıl Dandanakan süvüşünün kurulan yılı. Soň soňyz mı? Evet, de son cevap. Doğru cevap geliyor. Sizden bildiniz. Doğru. Indi Joşun. Genelini 1, 2, 3, 4'ten beylek sana saylanını sana 3 halli. Bilim namı, siyasat namı, müinal mürit ve kanun namı kitapların avtorları liderlikte haytılar. Aslında hemmetine avtorlar şey berilen avtorlar yöne berdi ne etmeli? Liderlikte tanamalı. Yerler karışık duranlar da. Mesela şunu gençten etken. A. Uzun Hasan, Nizam Mülk, Şeyh Şerif Hoca, Yusuf Barasogulni. B. Yusuf Barasogulni, Nizam Mülk, Şeyh Şerif Hoca, Uzun Hasan. C. Nizam Mülk, Şeyh Şerif Hoca, Yusuf Barasogulni, Uzun Hasan. D. Şeyh Şerif Hoca, Yusuf Barasogulni, Uzun Hasan, Nizam Mülk. Wagt başlaya. Düşünüklen soru. B cevap deyip saylayan. Soň soňmy? Awa. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Bildiniz. B cevap. Indi 5-nji tapyra geldik. Bilýäňiz 5-nji tapyrda makul çäkdi bir şäherimiz bar. Muň näme etdi? Kısaça gene düşündireyim. Şu adreseli ýyňdan bonuslandy. Äder biziň mähre aýtyp berer kim näse bonus ýyňdan bolsa, isteseňiz şu bonuslaryň garşyna manat alyp oýundan çekilip bilýäňiz, isteseňiz oýuna dowam etýäňiz. Indi käme sorajak. Mähre, şu wagt kim näse bonus ýyňdy? Kim bonus ýanlar? Muň galan üçin ýeňi ýylykda 800. Inni feili sana sorayan. Makul çaya göre sen çekilecek mi, devam edecek mi? Devam edecek. Nuri, çekilecek mi, devam edecek mi? Şu an şu yarışa katlaşmam özüm az köp lezzet alyan ve 8 martdan açık köprak kadyanam lezzet. Çok iyi var. Molya sağ olun. Yaz Murat. Sen devam etdiňiz? Joşkun. Devam etdiňiz. Onda bir gezek ähli ýaşa gatnaşýan oglanlarymyz devam etýärler. Indi 5-nji sora gelýär. Indi siz haýsy saýlaňyz heýli? 38. 38-nji sora gelýär. 38-nji soramyz. Awnuk samyna kepek, paçak we şuňa mensaatlar garylyp edilýän malimi. A. Tirt. B. Kepek. C. Samyn. D. Un. Wagt başlaýar. Sora düşünükmi? A cevap saylayan tırt. Soň soňyzmy? Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Onda doğru cevabımız gelýär. Bildiniz, kutlaýar. Sağ ol. Indi nowat Nur sana geldi. Nur sen haýsy saýlaýan? İkinci soru var. İkinci soru. İkinci soramızı görelim. Instagram ulanýarmy? Edil özüm ulanamak. Instagram ile manaşy soramyz täbi. Instagram jemgyýetçilik torunda
izarlayıcıların sany 400 milyon eten ilkinci adam kim? İlkinci hatap diýmeden Atawatan Türkmenistan diýipdim bolýan adam bir soraýan berdi. A. Lionel Messi, B. Kylie Jenner, C. Cristiano Ronaldo, C. Mark Zuckerberg. Muhat başlaýar. Cristiano Ronaldo'nun en köp izarlayıcısı bar adamdygyny bilýän. Yanlış olmasa ýa-da birinji ýa ikinjidir. Arız we Wagtyny azaly. Kirletsek şu 450 jetelem şoldur da ona. Çaya jogap Cristiano Ronaldo. Soň çoğaň dämi? Awa. Doğru jogap gelsinmi? Awa. Doğru jogap gelýär. Nuri, sizin bildiğiniz Cristiano Ronaldo doğru cevap. Sizin 500 bonus kazanýaňyz. Inni nowat ýazmana sende. Sen aýdyp berýän. 54. 54. 4'ten gitýän. Hani göreýin 54-nji soru. 54-nji sorumuz milli pul birlemi manat haçan dolanışyga girdildi? A. 1-nji noýabr 1992-nji ýyl. B. 1-nji noýabr 1993-nji ýyl. C. 1-nji noýabr 1991-nji ýyl. D. 1-nji noýabr 1994-nji ýyl. Wagt başlaýar. Her ýyly milli manadymyň ýörekçi bayramı emirläp geçýär. Soňşyn torply, soňky jogap B. 1-nji noýabr 1993-nji ýyl milli manadymyň dolanşygyny bilen ýyl. Onda doğru cevap gelsin yani. Doğru cevap geliyor. Yani sizden bildiğiniz. Doğru cevap 1-nji noýabr 1993-nji ýyl. Joşun, sen aýdyp aýlandy. 25-nji ýyl. 25. 25-nji soru gelýär. 25-nji sorumuz yer ýüzündäki en çuň derýa. A. Amazonka, B. Kongo, C. Angara, D. Gang. Wagt başlaýar. En çuň derýa sorumuz. C variant Angara diýip jogap berdi. Soň çoğaňmy? Wagtyň baýan tek? C variant. Soň. C. Soň çoğaňyz. Onda doğru jogap gelýär onda. Doğru jogap gelýär. Doğru cevap B. Kongo. Bilmediniz. Neyse, ne oldu? Inni ıkbal çözücü tapkar. Son tapkarımız. Yine şu tapkarda yine alan bağlınız, bonusunuz. Bu tapkarın berýän bonus 600 bonus. Şunu öğrede kimin ýeňiňiz bolan kesitlenýär. Inni yine sen son kerek seyli no sanelya. Sen aýdyp aýlaýan. 27. 27. 27-nji sorumuz gelýär. Haýsy haýwanyň izi adamyň izine meňdýär? A. Aýy, B. Möjek, C. Los, D. Doňuz. Wagt başlaýar. Men jogap saýlaýan A jogap aýy. Soň çoğaňyzmy? Doğru jogap gelsinmi? Doğru jogap gelýär. Doğru jogap A. Aýy bildiňiz. 600 bonus. Inni, Nuri, son kelek nova saň 50, sen aýdyp aýlaýan? 55. 55-nji soru. 55-nji sorumuz gelýär. Halk maslahatynyň jemi näçe agzasy bar? Halk maslahatyny bilýäňiz. A. 54, B. 48, C. 56, D. 125. Wagtyň başlady. Näçe agzasy bar? Yine A ve C jogaplaryň arasynda galdym. Yani özüm 55-nji soru bolýan. Yine de şu A jogap 54 diýip. Soň çoğaňmy? Awa. Doğru jogap gelsinmi? Awa gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru cevap C. 56. Siz bilmediniz. Inni, Ýaz Murat. Sen son kelek söz alýaňyz, siz haýsy soru saýlaýaňyz? Verýän. 40. Şu 4'ten gider men diýende. Hani göreýli, 40-njy sorumuz. Mikroorganizm, yani mikroblar görünüşi. A. Bakteriya,
B. Tiçinkalar, C. Vena, D. Arteriya. Wagtyň başlady. Soru düşünükli? Düşünüp sağ ol. Onda jogap var eşeğsizden. Wagtyň baýan tek öne. Şular haýsy? Şu tiçinkalar ya bakteriya. Doğru cevap. 10 sekundyň aldy. B. Tiçinkalar alaly. Soň çoğaňmy? Doğru cevap. Doğru jogap gelsinmi? Doğru cevap gelsin. Gelýär. Doğru jogap A. Bakteriya. Joşun, sen aýtyn taýlaýan. 13-nji belgi. 13-nji soramyz gelýär. 13-nji soramyz. Haýsysy däp bolan Yapon günleri tertiplemek sunuty? A. 2 sena, B. 2 bana, C. 2 ona, D. 2 şuna. Wagt başlady. Şu 4 soran haýsyn? Iqbal şüdici, 15 sekundyň aldy. A jogap 2 sen. Soň çoğaňyzmy? Doğru jogap gelsinmi? Doğru jogabymyz gelýär. Doğru jogap B. 2 bana. Sizem bilmediňiz. Inni. Mähri söz sana berýär, sen hasaplasaň näçe? Kim näçe bolus kadarny? Seyli 1900, Nuri 1300 var, Yakmırat 1500 var, Joshua 800 var. Inni, şu nemeni netice göre Seyli keni yeňisi bilen etdiýäs, gutlaýas. Näýe geçdin men şun? Haladyňyzmy? O, men kirimçide galakly geçdim kadýan, Seyli sen gutlaýan. Inni gutlayan onda seni bayraňyz berýär. Gutlayan, bayraň gutly bolsun. Ine, bayraňyz. Diýip bir aýdasaňyz, näýe täsir aldyrdy? İlk ölen şeyle bäsleşikleri Kur'an'ın için sizin dörözlük toparımda özünüzün bir ulu zähmetini siňdiripçiler ýaly bir bäsleşikler Kur'an'ın yurdumuzdaki zehinleri ýüze çykarýan bäsleşikler şeyle Kur'ançylyk gurmaýanymyz için sizin dörözlük toparımda diňe üstünlükden ýar bolman arzu edýän, hemde şeyle biz sizden köp zatlara garaşýar. Şeyle bäsleşikden howrunun köp bolmagy isleýän. Sag bolun. Indi biziň bu tapkyrymyzda Seyli ýeňi boldy. Geçen tapkyrymyzda Gurban Murat ýeňi boldy. Indi Gurban Murat Seyli biziň final tapkyrymyzda gatnaşmagy huk kazandy. Indi biziň bu bäsleşimiziň sponsory Himayetkär Makul hyzmatyň bir gijek sowgatçygy bar. Şo sowgatçygy bereli, ondan soňra da bir jemler. Bolýarmy? Hormatly Atawatan TV YouTube kanalyny tomaşaçylar, ine biz bäsleşimiziň ikinji tapkyryny jemledik. Gyzykly geçdi pikir etdim mene. Nädip bolsa indik sanymyzy 19 martda ýetireriz. Näýe gatnaşmalardan bilýäňiz, Atawatan Türkmenistan kara jurnalyny ýürütip bäsleşimiziň logosy bar. Şu ýerde anketany tapşyrýaňyz online görnüşde. Biziň asistent gydymyz Mähri kabul edip alýar. Ideolojik toparmadam. Şoňa räsmi castingge çağırýar. Casting netijesi boýunça da bäsleşige gatnaşyp bilýäňiz. Nädip bolsa indik sanymyza görüşýänçe hoş sag bolun.